Salam, gaderli vatandaşlar. Men şuun hemme ayal gıylar bayramçılık olan 8. Mart bayramçılığına bilen doğanlam, uyolam, gıyıcıgılem, enelemmiz hemmeňizi yetip gelen 8. Mart bayramçılığına bilen tüýs ýüregimden gutlaýan. Gutlamak bilen size can sağlyk. Durmuşda elmedama agda bir ýaşaýşy arzu edýän. Ýene de bir aýtjakdym. Ýakyn aýlarda öz watanymyza dolanyp, öz ilimide gowuşup, hemmämiz şo taýda toý tutup Allahan watanymyzy elimize almagy Allahdan dilek edýärin. Häzir bolsa edilber 4 kupletçik goşgy öz ýüregimden size betlep şonu bir okap bereýin. Öz watanymyň saýasyna oýnap esen uýularym. Bugün sizi gutlaýaryn bayramçylyk günleri bilen. Siz geljegiň aýdyň nury, watanymyzyň çäksiz güli, ýigitleriň ojak tury, bayramyňyz gutly bolsun. Öz watanymyň eneleri, siz ülkämiň gelejegi, öz obamyň balajygy, bayramyňyz gutly bolsun. Gutly bolsun her öýlere, arzu edýän 5 doganma, gazanmasyň täze ýoly, bayramyňyz gutly bolsun. Sag bolun ýyleşler.